Jahan maaşı üstünlüğü tiyet diye gep kurulma. Şu gep kurulunlar ne derecede doğru? Jahan maaşı tiyet yetmedi üstünlüğü. Jahan maaşı 2005-nji ýylda araşdyrylgyň merjenleriniň ýeňiçdi. 2007-nji ýylda Gulba bayranyň eýeti. Men asly dutar başladym. Spejim orum men dutar. Ýöne men bir häsiýetim bardy, galaýyn menem öseýin diýip ylgap hemme ýeri sokulmaýadym. Allah östirjek wagty bardyr diýip sabr edýärdim, garaşýardym. Elbetde öňüm şondadyr, şodurdan etibedenden. Hasa tanalmaňa näme sebäp boldy? Men öňüm işleýärdim. Ýöne gowy aýdymlar çykdy öňümden, şolary aldym, adetdim alan halipalaň aýdymyny kakaja nury aýdymy ene merdan damanan käbetiniň düden aýdymma dolan aýda balam görüpmelýär diýip meni ilkinji tanadan aýdym şol ideýanyndanam kakaja nury ömrüm aýdymyny çykardym. Şol aýdymlar meni hat östirdi. Goşu hama öwrýärmi? Awa, ýöne içimden okuyar. Daşynda bir ret goşaýdyp beraýyn, gowurýan şoňa birini bir ben. Wagt paýlanda 3 paýlyk elke al, ylgap baryp saglyk bilen erke al, ýany bilen çuwal gülke al, soň tapylar galan dada daňyp gitdi Kerim ağa. En gowy adam näme adam siz pikirgizçe? En gowy adam men düşünjämde ödün gowy bolsaň hemme adamlaram gowdur. Adamlar siz näçe hormat edip pikir edýäňiz? Fungodum üçin, fungodumdan meterem köp adam kärçiligim üçin. Şu adam kärçiligim bolmasa onuň sen 50 kipar ýanyp duran ýyllyd bolay. Şu adamçylyk diýilen zat bolmasa bolýandandyr. Sizin pikirinize bagat nämede? Jan sağlykdan başga. Bagat näme? Her bir günimiz bagat bilen. Şular ýalak toýly bayramlarda ýaşaýat ýurdumyz asuda, parahat, dinç, Allahdan çağaçyklaň bolsa, mehrem ejen kakan ýanyňda bolsa, ulu bagat şol bilen her bir günimiz bagat. Adamlar ýene 20-30 ýylan häzirki jahal maşynaýatlaryna haýtaýdym bilen ýatlarlar edip pikir edýäňiz. Ene men bir daýdan şu kommentariýalary TikTokda okaýanna. Şonda bir kommentariýa ýazypdyrlar. Şu Jahan maaşyň şundan gowaýdym çykmady diýen bolýan ýa. Gowdan gowsun çykarýaňyz diýä. Şu kommentariýada diýişler ýaly her adama men bir aýdym ýaraýa. Ömrüm aýdymyna köp ýerine ýetilýän ýa käbämejim kıwlamatam. Köp adam onu ýatlaýa. Her aýdymyň öz ýeri bar, her adamyň öz halaýan dady bar. Aýdymdan da ünsür diňleýärse köp öç gustal aýdymlar. Näçe şadan aýdymlar ýok. Gustal aýdymlar saýlamagda näme sebäp bolýar? Diňleýijiler talabmy ýa öz talabymy? Diňleýijileriň hem talaby ýöne gustal aýdymlar adamyň ýüregine çalp barýar. Ana şu wagt men hiç wagt çağa bolmadym durmuş. Hökman öz başymdan geçen zat däl şol. Her bir adamyň çağalaryna geçen zat şol. Her bir öýde kynçylygam bolýar, her bir öýde ýetmezçiligim bolýar. Şo başdan geçen zat bolan şol adamlaryň ýüregine bakym barýar. Şoň üçin men şolar ýaly aýdymlar özüm gowurýar. Şoň üçin şonu ýaly çykarýar men. Adamyň ömri çağalyk döwri ýaşy ketginçek döwrler bir näçe döwrlere bölünýär. Siz häzir ömrüňizde haýsy döwrüni küýseýäňiz? Şu wagt gowmaňa, şu wagt gowy. Durmuşda nämeden gorkýaňyz? Allah'tan şu diýerler Allah agyr ýükün awraýyň bolsun diýerler Allah'tan awraýdan aýyrmasyn. Jan sağlykdan, maşgalamdan aýyrmasyn. Siz näýlerde agyrdyp biler? Ben her bir zat agladyp bilýär. Mysal üçin. Kararak adam görsem gözümden döküp bilýär. Aýdaly daşary ýurtda konseptler mümkinçilik döredilse, haýsy ýurtda çykýar derdiňiz? Ay. Özüme Amerikan gowurýar. Näme? Bilemok. Öz hereketiňden oturan wagtyňyz bar? Öz hereketimden utanan wagtym ýok. Hudaýa şükür. Agrasyňam gowurýan, adamlar kabul etişinem gowurýan ýöne ýygrylyp aýdym-aýdymda ýene gaty aýdýar. Şonu aýratym ele şo gaty bolanok. Üçün sorasyň gelýände meňme.
Yok. Hiç kim göwnü degen adam. Degem okun kama diýen. Eger bilemek, bilip degen boldum, bilmän degen boldum ötünç sonra. Yani men kiçilik bilemek, ötünç sonra mani. Alla diner tekisine bilýänsiňiz. Şu ala diner tekisindäki zada sıran eline düşýärdi. 3 tane ardyň açjakan hatyra çekdi de näme ardy öderdiň? Bagat abray jan sağlyk. Sizin häzir kuwatly ýanyňyzda dostlaryňyz köpmi joralaryňyz? Köpmi ýa-da Men dostumam yok, joramam yok. Tadan ýitlenme. Solar men dostum joram. durmuşda höwet edip ýöne käbir sebäpleri meşgulen bilmeden künaryňyz barmy? Doktorçylyk, Lukmançylyk. lukmançylyk. Çağal gardyň bolsa. Aýdyma gelmegden hem sebäp boldy. Aydyma gelmeme. Ay şu Allah tarapyn, Allah'ın berentiyetidir, owadydyr. Köp tawa jagan. Touch Production işine de üstünlük Allah'can. Toylarımız kän bolsun. Diňe öňe Touch Production janyň tawar. Köp tawa jagan.